Heminize salam, men Altın. Havarsız kalma gepleşigimizin 253. bölümüne hoş geldiniz. Dostlar, gepleşigi elbette bu ýysanşy bir habar bilen başlayan Döwletjan Ýagşymradov PFL Promotion'unda ilkinji boýuny diýsen 5 şekilde yeňişini gazandy we dünýä öňünde ýaşyl togumuzy parlatdy. Ian Parker, how do we bet this fight as Dublin lands another big, nasty right hand, and there's the finish. Dublinson, Ýagşymradov. Döwletjany biz meýje tamadyndan we ähli Türkmenistanyň adyndan tüýsüregimizden gutlaýarys. Dostlar, habarsız kalma gepleşigine daşarýurt aýdymlardan hem täzelik goşuň diýipsiňiz. Ýöne dostlar, biz Türkmen sunatyna ýykgynlyk etmek isleýäris. Bu ýakyny daşarýurt aýdymlaryň täzelikleri bilen meşhurlanmaýarys diýip pikir etýäris. Ýöne teklibiňizi hökman maslahatlaşarys. Bilýän meýje tamanyň muştaklar eýýäm like basandyr. Birden basmadyk goýsaňyz ýatladyň, like basmak mut we biz täzeliklere başlaýas. Klip täzeliklerine başlaýas, elbette Söhbet Jumaýew we Sap bilen Bary Yalan. Kim yalan söz bilen bize yarasal anan balam bulun Bary Yalan. Habalama kalbalaytından arasalama kayın. Endiki täzece klip Amalia Zehinden Jigim Oynaly. Klip gyzyklyja bolupdyr. Ýazerdi Mahmudow unutma aýdymyna klip hödürläpdir we klip gowulupdyr. Unutma, söýendiňe seni, bu sevgi gül açsa, sen ömrümün gülü, içimde arzuly hyýallarym oýurdum, seni sevdim ýürekden oýun bilmem onu. Ýene bir täzelik Zara Muhammedowa milli ähengde klip hödürläpdir, Ahal ýigdi. Mehri Pirguli we täzece klip hödürledi, Jana Jana. Sen bana gerek, senin bilen bu ömrü ardın geçmek. Jana Jana sevgilim, sen bana gerek. Ispeter Fit Sabranaman Honnan. Honnan bad men honnan bad. Honnan bad men edil dali. Klip täzelikleriniň innikisi Ogul Bibi Riyemowadan Alyp git. Alyp git ýadymy, hyýalymy, baryny alay gaýtalanýan akşamlary. Alayda özüňi hiç taty goýma, başlan ýeriňde soňla. Rahman Hudaýberdiýew täze klip hödürledi, Ejejan. Yine bir könler ýatlaly Murat Öbezow söýgi sözlerim. Yar günüzörüm karal yar, seni yürek ağlayar. Yar günüzörüm karal yar, yar sensiz yürek ağlayar. Dostlar, inni gelýäs Guganyň soragyny. Geçen bölüm soragyň ilkinji bolup kim billike we täze soragy näme gelin diňläliň. Tak, inni soraglarym ütkeýe, bayragym ütkeýe. Dostlar, geçen sapar berilen soragyň jogabyny Mekan Durdyýewden agzamyz ilkinji bolup dogry jogap ýazmak başardy. Mekan bayragyň üçin men bilen Instagramda habarlaşyp bilersiň. Inni täze sorag, bambiçiski sorag. Söhbet Jumaýewiň Bary Yalan diýen aýdymynyň Söhbet Jumaýewiň bendindäki 4-nji setirine
näme diýär? Kim soraň jogabyny birinji bolup kommentariyada dogry jogap ýazmagy başarsa, inni bayrak 100 manat. Onda näme? Hemmäňiz üstünlük, hemmämiz Huçumaýewiň aýdymyna geçýäs we şol setiri gözleýäs. Hemmäňize üstünlük, sag bolun. YouTube täzeliklerinde men pikirimçe eýýäm hemmäňiz bilýänsiňiz birden görmedikler bar bolsa Pelvan Halmuradov bilen yüz-yüze gepleşik çykdy. Ine şu jaga diýerde silkasyny goýýan basyp gön geçip görüp bilersiňiz. Pelvan Halmuradov soňky wagt täzelik hiç ýok. Näme türkmenaga aýdýar, ýekeň çaň çykmaz diýär, ýekelik kynatlar ýokman. Türkleriň TRT kanaly. Näde tanışdyňyz, nerden tapdylar? Nämeden başladı şu arada gysgaça aýtyp bersen. Kagan paýyr onu görüp oğlum dedi. Şu wagtda şende näme eden bolsaň terediň bir gapdaly şunyň bir gapdaly bor diýdi. Sesimi köp adam durmuşunda bolýar da Alınıp men tarapdan halka hödürlenen soň herkim men kim ka diýär, ýok menki däl ol. Inni gelýär tesirleri okumaly şajamyda ilkinji tesir ýazyp bayrak kazanan dostumuz Mekan Durdiýew. Türkiýedäki türkmen taliplerimiz salam ýolýar, işiňizde üstünlük, köp sag bolun, bize Instagramdan ýazyp bilersiňiz. Inniki tesirimiz Ilham Rozmuradov. Salam media tamaşgarlary, işiňizde üstünlük, diňe öňe 6-njy ýym saňa üstünlük gepleşik gyzyklanıp barýan, her sapar gepleşiňizi höwes bilen diňleýän şahyr Kerim Gurban Aliyev goşky setirlerinde şeýle sözler bar. Arzu atly gaçça, aqwal piyada diýär. Meje tama sizde tiz wagtda ýakyn günlerde arzularyňyza ýetersiňiz, güle nesip bolsa siziň kömegiňiz bilen ýetersiz. Yine bir tesirimiz Aşirova. Moskvadaky türkmenleriň adyndan meje tama toparyňyza we altyn saçly altyny saňy lokan salam. Ýaş tanatlardan gysgaça cover görnüşde ýerine ýetirilen aýdymlar her sanyňyzda 5 sanasyny goýup bilersiňiz. Köp sag bolun, hemmejaňyz gaçky pikirler ýazypsyňyz, tesirler okuduk, belli bir netije nesip bolsa gelersiz. Yine bir tesirimiz Qarabek tuolama gaçky klipler çykarpdyrlar meje tama siziň işiňizde üstünlük 98-6K bolupdyr, 100 000 biraz galypdyr. Sabır edin, mardan salam. Bizden hem size ullokan salam. Şu güncük mardan geldim şu. Gaty az galy nesip bolsa ýakyn günde 100 000 ýetersiz. Inni gelýär soňky tesirimize İsa Allayev. Salam meje tama topar, aýratynam salam altyn. Her hepdeki bölümimizi sabırsyzlyk bilen garaşýar. Görýäs, her hepde diýen ýaly tesir ýadan ýöne okanlyk. Meniň tesirimem gepleşikde okaýan, size işiňizde üstünlük we jan saglyk dileýän udaçy. Hemmejaňyň tesirini okaýas ýöne aýdyp ýetişip bilemiz. Hem ýene bir gezek spasiba tesiriňiz üçin minnetdar. Dostlar, bu bölümde haýsy klip has köp haladyňyz, tesirlerde hökman belläň. Men bolsa siz bilen hoşlaşyň, esas zat özüňize gowja serediň. Inniki bölümde görüşýänçe hoş, sag bolun. Kapatıp yapaýy. Kapat ışıkları. Kapat kapıları. Esbitr. Gayip gepleşin prasmotr nerede? Uçtu. Yardı dip batýar. Kabutu kuşkudan sen yelen ýaly, men näle. Tormuz vermedim hiç elem. Näme diýdim bilemok. Me dırrt boldy telefonum.